Akşamınız hayırlı, hormatly ýyldaşlar. Bugün ýene de din barada nämämize dowam edýäs. Bugün eýen 5-nji bölüme, ýani Kur'an we Islamyň kökleri. Faslymyzyň 5-nji bölüminde ýyldaşlar. Mundan öňkü bölümleri görenler bilýändir. Näme barada gürrüm gidýändi. Umuman biz Kur'any diwarlarda asyk duran owadan kitap bolmakdan okalyan bir kitaba öwürýäs bu taýda. We Kur'anyň içinde nämeleriň ýazýandygyna bir nazar aýlaýas diýeli. Köp adama sorasan Kur'anyň içinde hemme zat bar, hemme zat ýazyly diýe ýöne okaýan däldirler. O aýry bir tarapy bu işin. Ýöne okamasalaram içinde näme ýazýandygy üýtgemeýär-de, ýani ýazylan zat ýazylandyr, okan wagtyň düşnüklidir. Soň ben ýene bir näme aýdyp geçipdim. Diňe Arap milletleri Kur'anyň içinde näme ýazýandygyny bilýärler. Araplar dowallygyna kabul edýär, ýöne beýleki milletler Kur'anyň içinde näme ýazýandygyny okan halatynda İslam dininden uzaklaşýar, bir üýtgeçik bir ýagdaý näme diýip sorasaňyz, bundan öňki çykyşlarda okan ayetlerimizden hem bellidir. Bugün hem şoňa meňzeşräk ayetler okars. Geçenki nemelerde näme ayetler okuduk? Esasanem Kur'anda Allah'ın başka bir milletleri öldürün, toprağını alın, ayarlarını alın, malını, mülkünü talan, yani alın diýip aýdyp bilersiniz. Şeydin diýýärde bir näçe o gaty kändir Kur'anyň içi ýani üýtgeçik akla gelip bilmejek zatlar bardyr. Ýani dini kitapda şeýle de zatlar bolup bilermi diýip izarlasaňyz bu çykyşlary gaty kän aýatlara bilelikde göz aýlarsyn. Bugün hem ýene şoňa meňzeş aýet, ýöne bugünden soň başga meselelerine geçmekçi. Sebäbi gördüňiz ine 4 sany videoda aýatlary okap berdim. Düşnükli Kur'anyň içinde diýmek bar ekeni, öldürün, talançylyk etme aýatda. Bugün hem çoňa değişli bir aýat we bugün 2 aýat ele alýas. O şeýlerek. İkincisi bugün aljak aýatymız ýani kapyrlary öldürün diýip geçýär ýöne beýlek tarapdan hem bolsa ýani sözünde durmasa öldürün diýýärdi. Beýlek tarapdan hem bolsa musulmanlar yalan yere, ýöne yere kasam edip biler, aldap bilerler diýen bir aýat hem barda. İkisini bir araya getirjek. Endi oňa geçmezden öňürde bu taýda Kur'an we Islamyň kökleriniň nemesgi diýendir umumy ele alan wagtymyz. Şondan hem bitmezligiňizi isleýän, ýa-ni ýitirmezligiňizi de temany. Kur'an we Islamyň kökleri gözlenen wagtda şeýle bir sorak ortağa çykýar. Bu sorak eýem 15 ýyldan bäri gaty aktiv bir ýagdaýda sorak gelýär. İslam Arap imperiýasyny emele getirdim ýa-da Arap imperiýasy İslamy emele getirdim diýip soralýar we bu soragyň jogaby o Arap imperiýasynyň İslamy emele getirendigine işaret edýär. Hem Kur'anyň içi, hem arheologik nemeler, hem beýleki wakalar hemmesi Arap imperiýasy İslamy döredendigine işaret edýär. Bizem şu wagt diňe Kur'anyň içindäki izlerini gözleýäs. Kur'anyň içinde bir imperializm barmy? Bir baswalçylykly, talançylykly, sömürgecilikli bir häsiýetler barmy diýseňiz, ine bugün eýen 5-nji nämämiz 5 çykyşdan bäri okap gelýäs. Entegem kan ýöne siz galan özüňiz o Kur'an okarsyňyz indi bundan soň. Görersiňiz gyzyklanyp şeýlerek bir ýagdaý, ýani
Kur'an'ı okuyan adam talançılık etmeli. Yani Müslümana talançılık farzdır. Näçe ayet var. Talançılık etmese bir Müslüman Allah'ını razı edip bilýän däldir. Belki de cennete almazlığa mümkün. Doğru değil mi? Kur'an'da yazıyor talançılık edin diye. Şeyler bir ýagdaý indi dowam etsek ýene de Tövbe suresiniň ayetlerinden okarys. Bu taýda näme diýe? Bu taýda bugün okajağımız ayette soň sapara aýtdy ýa-ni bir tutuş edip okap berseň öňürde ayetdi ýa-da bir kulağa ýakymly gelsin diýdi. Menem bor diýdim. Säbe ýa-ni wagt ýitirmäýin diýip gerekli görmän üçin okamokdum. Soň bundan soňky çykyşlarda o sözme-söz terjime etjek däl. Iň soňy o sözme-söz terjime edip bilýändigimi görkezmek üçin etdim. Säbe siziň molla diýip gören adamlaryňyzyň 95% molla bolup görenlerim okap bilmeýär, okaýan zadyna düşünmeýär da menem şonu görkezmek üçin diýen ýoksa ullakan kıyın adam däl. Kur'an 6-7 ýaşly çağlarym arkaýynlyk bilen düşünüp öwrenip ýa-ni şo çağlaryň derejesinde ýazylan bir kitap. Ullakan adamlaryň nemesinde däl. Gatı ansatdyr sözlemler hem ansatdyr şonuň üçin ullakan bir many da gözläp görmäne gerek ýok. Ýa-ni näme diýerler şu ayet okasaň baý bolýan, bu ayet okasaň kellaryň kesile, bu ayet okasaň ýene bir zat bolýar diýilýän zatlar ýok diýinden ine size ayetler okap berdim. Ayetlerde talançylyk etmegi gurrun gidýär. Bundan soňky okajagymyz ayetlerde has üýtgeçik zatlaryň gurrunlary gidjek. Şeýle dowam etsek ayetimize. Ve innekathu eymanakum min ba'di ahdihim ve da'anu fi dinikum faqatilu eimmetel küfr innehum la eymane lekum leallehum yentehun diye o şey okap bereň näme ýazýar bu taýda? Ve innekase diye eger bozsalar diye näme bozsalar eymanakum kasamlaryny ýa beren sözlerini söz berýärde sözlerini bozsalar ýa-ni Türkiýedäkiler bilýändir yemin diýip bir söz var. Şo yemin sözü eyman o yemin sözü bu. O beren sözlerini bozsalar min ba'di ahdihim ýani ahytlaşdykdan soň ýa sözleşme edilenden soň sözlerini bozsalar diýe ve da'anu ve dil yetirseler näme zada fi dinikum diye dininize ve dininize dil yetirseler yani beren sözlerini bozup dininize dil yetirseler ve qatilu olar bilen ölüşün diye yani sözün manysy öldürmekdir. Yani bunu urşun diýip terjime edýärler. Ya urşun bolmasy üçin urş sözem bar da yani haribu bolmalyda. Harbi diýerler o arapçada ýene harp diýmek söweşmek, o uruşmak. Yani bu taýda gatil yani katil öldürmek sözünü ulanýar-da. Öldürmek kökünden gelýän bir söz ulanýar. Ve gatilu olar bilen ölçün yani öldürün olary diýär-de. Kimmiş olar? İmmetel küfrü kapırlaryň imamlary diýär. Yani lider. İmam diýmek lider diýmekdir ýeşler. İmam sözüni gören wagtyňyz o dini adam gözüňize gelmesin. Araplara gidip imam näme diýip sorasaňyz mescidiň öňü gapynyň agzy olara da imam diýerler. İşik diýmek. Yani öýüň işigi, öýüň agzy. İmam şo manynyň berýär, lider manysynyň berýär. Yani kapırlaryň liderlerini öldürün diye. İnnehum la eymane lehum olara
deme diye de oların diye edecek ya da verecek sözleri o gereksiz diye. Leallehum yankı belki de düşünürler diye, yani cezalandırsan yine şolara o inde söz verme işine giren vakti bundan sonra akılları yerine gelir diyen yalak bir mani da demeyipdir. O çünkü onların emirleri yemin değildir, yani beren sözleri söz değildir diye. Bunu umumu alsanız o söz veren adam sözünü bozsa katı ervet hakikattanam şeyle orada mı? Dayda da şeyle. Yani bu tayda yörüyte kapırlara yüzleniliyor. Yani kapırlar size söz verdi, son sözünde durmadı, son bir gördüğünüz deyinize de söyle ondan emedin diye onları öldürün diye. Yani onları diyene onların liderlerini öldürün diye. Belki akılları yerine gelir diyen yalak manide de son sözlemi kutarıyor. Şeyle yani bir öldürmek o nemesi bir Allah'ın o ağzına yakışacak bir söz mü deyip sorarsanız Kur'an'ın içinde öldürün diyen ayetlerin sözlerin sağını sağacağı yok. Şeyler bir yağday. Şimdi men bu ayeti o yadınızda saklan. O Allah o sözünde durmayan bir kapırı o karşı söveş açın öldürün. Belki akılları yerine gelir diyen manida bir ayet veripdir. Son yenen bir ayet var. O bu ayetimize Maide 89'da. O bu tayda näme diýipdir? O bu tayda hazır näme diýenini okarys. Ben birinci size okap bereyin. La yuahidukumullahu bil-lagwi fi eymanikum. Gene de bu tayda görüşümüz yani eyman yani yemin, söz vermek. Velakin yuahidukum bima aqadtum. Aqadtumul eymana fekeffaretehu. Fekeffaretehu id'amu aşareti mesakine min evsadi ma tud'imuna ahlikum ev kisvetuhum ev tahriru raqabete femen lem yecid fesiyamu thelâthete eyyâmi diye. Zâlike keffâretu eymânikum izâ haleftum vehfezû eymânekum kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâti leallekum teşkurûn. Yani edil bir kitab okuluş ýaly okasaňyz şeýle bir okuluş orta çykýar. Beýleki hafızlar ýa-da imamlar ýaly çygly okasaňyz gözüňizden ýaş akar. Ýöne näme ýazýar diýseňiz, manysyny näzir size aýdyp bereýin. Göz ýaşyňyz akýar, akan okma. O näme diýär? La yuahidukumullahu Allah sizi jogapkar tutmaz. O nämeden? Bil-lagwi boş yalan gurrundan. Lagw boş yalan gurrun diýmekde söz. Nerede? Fi eymanikum yani söz veren vaktiniz boş sözler bilen yani kasam içseniz ya da yemin Türkçedeki nemede dava verseniz Allah sizi cevapkar tutmazmış. Şu dayda galalar. Ben gidiyen yöne yere bir söz veriyen birini ağlayan boş yere söz verip bundan Allah cevapkar tutmayamış. Büyük köşük değil mi? Büyük köşük değil. Devamlı okalı. Velakin yuahidukum yöne diye
o sizi cevapkar tutar. Bime eqattum. Eqattumul eymane. Yani içten yankı kasam etseniz diye de ütkeşik bir neme kasam. Indi karşıyındaki adam içten kasam edip etmediğini nereden bilsin? Aa, şeyle bir düzgün olup biler mi kanunçulukta? Men hakiki içimden söz veripdim deyip birini anandırıp biler mi? Ya da yalandan söz veripdim deyip o son izinden toparlap bolýan. Bolýa neme diýeli o yürekten kasam etseniz o bundan jogapkar tutar diýär. Yani yürekten kasam edip yerine yetirmeseniz diýilýär-de bu taýda. Arapça nemede köp zat ýazman geçýär üstünden atlap edilip 6-7 ýaşly çağanyň sözlem guruşýaly. Köp zat o demesi yok. O devam edelim. Ve keffaratuhu o bu kefaret yani yalan aydan için yerini dolmak, ornunu dolmak manasında olan yağlar. Ve id'amu id'am iyidirmek yani tağam sözü vardır bizde. Tağam sözü şu taydan geliyor. İd'amu iyidirmek diye. Ve kime aşereti mesakine yani o insanı garip aç adamı iyidirmek diye. Yani hakikatten o söz verip sözünde de durmasan bunun ornunu dolmak için yani ceza hükmünde o insanı garip aç adamın karnını doyurmak diye. O ne edip doyurmalmış? Evsada orta şekilde yankı nemenin ortasımış. Ma tud'imune ehlikum yani maşgalarınız bilen iyip içýän zadyňyzyň ortaçası. Ya siz yankı näme iyip içýän bolsaňyz şolardan diýär-de. O ya da kisvetuhum olary geyindirin. Olary geyindirin diýär. O ya da ev tahriru yani boşadın. Azatlyga boşadın. Kimi boşatmalmış? Ragabeti. Ragabe indi ragab demek o boyun manysyny berýär. Yani bu taýda boyun sözü Araplarda käbir halatlarda kul manysyna da gelýär. Yani boynuna yüp daňylan adam. O boyun ya boyun bolan o şeyler hakda yani boynuna yüp daňdyryp boynunu beren kul ya da bir kul azat edin diye. Ine seredim men bunun bir nemesi yok, ölçeği yok. Men belki yalan aýtdym. Tutuş o belki o 1 milyon adamı nemetdim de aldadım. 1 milyon adam allasamam. Ýa bir beren ýa sözüm bilen ya da kasam içdim. Diňe 10 sany ağaçyň garyn doyurmaly ya da olary geyindirmeli ya da bir sany kul azat etsem boldy. Sen boş ýoluna dowam. Gatarzam her gün aldarlar. Eýle bolsa. Sen munyň açyk demesi ýok. Kur'an şeýdip şo döwrüň demesine görä beripdir da. Ondan soň näme diýär? Femen lem yecid. Yani bu zatları tapmayan yani ýagdaýy bolmayan da o insan garyby geyindirmek ya da garyn doýurmak ya da bir sany guly ýok, boşadar ýaly azat eder ýaly. Bu zatlar ýok bolsa diýe fasiyam bu näme edin diýe ağzınız beklen diýe. Yani roza tutun, ağzınız beklen. Oruç tutun diýe. O näçe wagt selasete eyyamin. 3 gün. 3 gün ağzınız bekleýäňiz. Ýa-ni sizin üstüňizden günah geçilýär. Ütköşük. Kur'anyň nemesi şu. Hökmü. O zalika keffaratu eymanikum iza halaftum. Bu diye sizin
söz verip bozan sözünüzün yerine geçiyor diye. Zalika kefaratu, bu yerine geçiyor. O sizin boş yani sözü verip yerine getirmeseniz. Atı ütköçük değil mi? İslan şeklinde o ağlap son ay men hakikaten o yürekten men nemettim yani edip bilmedim. Şonuň için 3 gün ağzım bekleyecek. 10 sany garyby iýdirmem içirjek däl, geyindirjegim däl. Belki şo karara da gelip bilýän. O soň dowamynda näme diýe? Wahfazu huwa eýmanakum huwa nemelerinizi goraň diýe. Yani şonda da beren sözleriňizde durjak boluň diýär-de. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayati. Allah yine şu görünüşte size ayetlerini beyan ediyor diye. Leallekum teşkurun. Yani şükür edersiniz umudu bilen. Şükür edersiniz umudu bilen Allah size şeydip düşündürüp beriyor diye. Gelele umumu neme. Bundan önkü okan ayetimizde neme vardı? Kapır söz veriyor, sözünde durmaya canından olya. Tövbe 12. nemede. Tövbe suresi 12. ayette. Gelyes Maida 89'a. Müslüman adam söz veriyor, sözünde durmaya 3 gün ağız bekleye ya da 10 sany garyby doyuruya ya da 10 sany garyby geyindiriyor. Şu üçüsünden birini etse hiç cevapgarçylygy yok. Kapır sözünde durmasa öldürmeli, Müslüman sözünde durmasa 3 gün ağız beklemeli. Bu ne hilneme? Bu kanun diýilen zat, ine şu kanun diýerler Allah'ın kanunu diye Kur'an'da yazılan zatlar o şey deyip kabul ediliyor. Kanun hemmekime den olmalı. Adattan daşar bir ýagdaý olmasa, adattan daşar ýagdaý nähili? Misal üçin eli ýok adama maşyn sürmek gadagan. Doğru değil, bolup biljek bir zat. Eli ýok, gadagan. Yani bu o ýagdaý dälde. O ýagdaý däl. Bu düýünden başga bu diňe kelledäki neme problema yetmezçilik bilen bayan düşünce kelledäki diýen düşünjedäki problema. Yani Müslümanlar söz veren bir kapır sözünü yerine getirmez öldürüp bilýär. Soň öldürenden soň hemme zatynam elinden amalýa, onu hem ýadymyzdan çykarmak. Ya kapırın ayalı, malı, mülkü, öýe, toprağı we ýurdy Müslüman üçin halal. O arada da ayetler hem var, yine nämeler hem var. Olara da geleriz. Gepin gysgasy ýagdaý şu. Kur'anyň içinde bolup bitýän yazılan zatlar şu. Şunun zatlardan ibaret umuman. Başga da üýtgeçik zat o taparyn diýip pikir etmäň käbir hasap matematika nemelerini matematika diýmeýin ýani hasap hesip edýär-de Kur'anda. Olam ýalňyş. Onuň hem hasabyny dogry edip bilmändirler. Olara da soňa baka geleriz. Başgalarına söwmekmi? Gata agyr hapa geplerle söwgýän ayetler hem bar. Ine şunu ben hazır bir kitap okan ýaly okap berdim de hiç nemesiz. Ýöne lawuzly ol nemelerin okuyşy ýalyp. Okasaň adamlar o düşünen ok gözünden ýaş damladyp nähil gowy söz eken diýip okajak. Ýöne içiniň manysyna seredim. İçinde ütköçük zat ýok. Ya soň bolýa kapyry öldürdüm. O Müslümana da 3 gün ağız bekledip günäsini geçip goýberdiň diýildi. Dogry mı ine? Seredin, indi siz Müslüman bir jemgyýetde ýaşaýan bolsaňyz, siz birini ağlaýaňyz, soň 3 gün ağız bekleýäňiz, durmuşyňyza dowam edýär.
başka bir gelip size aldı ya. Yok bağışlarsın diye günahım geç diye olam 3 gün ağız bekle geçeceğiz. O hem bakım yalancı ol ya da bu ceza değil bu zat. Yani kapır olsam seni öldürüyorlar. Ne? Dayda kapırı öldürüp demedik bol ya da. Şeylerek bugünkü nememiz indi bundan sonraki da e, Kur'an'ın içinde yankı öldürmek, topraklarını almak yine nämeden biraz başkaçarak yere gideriz. O yani Kur'an ve İslam'ın köklerini gözlemeye doğan Kur'an'ın öz içinden. Yani Kur'an'ın ayetleri bilen. Şeylerek illeşler bugünlükçe şundan ibaret. İndik hep de yine devam ederiz. Sağ olun.